16-njy iýulda Aşgabatyň 10-njy etrapçasyndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinde gaz partlamasy boldy we binanyň ýokary gatyndaky otoglaryň käbiri bölekleýin opuruldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bilen bir hatarda Türkmenistan barada habar berýän garaşsyz web-saytlar we Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Türkmen portal neşri habar berýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň iýeren suratlarynda partlamanyň 4 gatly ýaşaýyş jaýynyň 4-nji gatynda bolandygyny we onuň başga-da adından 3 kwartira ziýan ýetirip, käbir otoglaryň diwarlaryny bölekleýin opurandygyny görse bolýar. Şeýle-de suratlarda partlamanyň bolan ýerinde döwlet idaralaryndan gelen işärleriň ençemesiniň iş alyp barýandygy hem görünýär. Binanyň girilgesi 1-nji gata çenli bölekleýin opuruldy. Jaýyň beton bölekleriniň arasynda 8 adamy gözlediler. Ähli adamlar çykardylar. Bedenindäki ýanyklar sebäpli bir gyzjagys aradan çykdy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 17-nji iýulda gurrun berdi. Azatlyk radiosyna adam ýetkisiniň bolandygy baradaky habary resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu waka barada Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde şolsanda Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň we Türkmenistan Altyn Asyr web-saytlarynda hem maglumat berilmeýär. Ýöne waka barada habar beren Türkmen News neşri öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp, partlamanyň bolan jaýynyň aşagyndaky, ýagny 3-nji gatdaky kwartirada bir çağanyň aradan çykandygyny habar berdi. Şeýle-de neşir Aşgabatyň ýanygy bejerýän saglyk merkezine Gamburtsev maşgalasynyň alınıp barlandygyny, Yuri we Nadejda Judynyň tutuş bedeninde ýanyklaryň bardygyny we olaryň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny aýdýar. Olaryň çağalar bagynda terbiýetçi bolup işleýän kiçik gyzy Ewanyň saglyk ýagdaýynyň gadaldygy aýdylýar diýip neşir belleýär. Ýöne adatça ýurtda bolýan betbagçylyklar ýa-da oňoýsuz wakalar barada o diýen habar çap etmeýän we Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan Türkmen portal neşri gaz partlamasynyň bolandygyny we 7 adamyň yaralanandygyny tasdiklasa da wakada adam ýetkisiniň bolmandygyny ma'lum etdi.